Salam hormatly Türkmenistanlılar. Здравствуйте, дорогие туркменистанцы. Men bugün olar bize berilen sorulara cevap vermekçi. Şol geçen sapar gurlanda da yankı şol Oля Чарыева deyip yüzlönü de ol yankı şon esası soru bana men yüreğimi jığlat degen soru birin ağzı biriktirin deyip şol haş edip gözyaş edip yüzlönü şo maşgalan ina ola men sana cevap veren misal üçün biz 2015 yılda geldik Türkmenistan'a. Men o 65 yaşımda. Şo taýda näme bolan näme diktatura bolan bolsa biz şonu çekip görüp eňimizden geçirip indi paltamyz daşa degip onun geldik. Indi biz gelen adam kimi tanýas biz berde onun elbette bir salam teri berse biz begenýas onun öz pikirimiz ýanky şol berde kim bolan bolsa diýeline bir yankı yörüte işlep verenler var, Azatlık Radyosu var ya da bir Tuğbatulun ya bir Kronika Türkmenistan'ı ya Metif Alternativni Novosti o vakit şolar var da onun işi kim bir akıl sapar diye ne bulur yankı işlep veriyorlar biz inni gelimizden son elbette biz neyme tanıyan adamıyım değil bir yankı var. Olar bilen bir salam terigimiz hem yok. Öne ilki bilen bizi golluw berip ýanky saman geldiňizmi gözüň aýdyň diýen ol halmyrat söýün. Ne onu hakyky görüň. Onuň bir Nur Muhammed Hanamow onuň ýende bir ýanky bir maşgala bar, bir Anadur Hadjiyew, onuň Täjigül Begmedowa bir Tuğbatulun özü Moskva geldi, bir Boris'in oğlu Bayram, o da Moskva bizim yanımda geldi. Qaras, salam çelik boldu. Inni bizim düşüncemiz, seninle birleşin diýende, bizim düşüncemiz, biz gelimizi özümüz ýalak şol diktatura karşı görüşen adamların arasına geldik diýip hasap etdik. Bizim öyle düşüncemiz şol. Onun bir kän wagtym geçenak biz işi bir 2006'da biz geçmeli bolduk sebebi Moskvada da bize yankı bir nimettiler, hayvat attılar, qaraz bir nimettiler, qassadılar bizi onun biz Çehiýaga gitmeli bolduk. Onun işläp ýörse bir gün yankı bir oğlun bir de haber berýär. Bir Ruslan Metiv Alternativ Novosti işläp beren we Türkmen News diýede bu granda tölenen pulun hasabyna Aşgabatdan onuň ýanky Moskwadan adam tapyp olary pul töläp grandyň pulunu berip hamana şu ýanky ýulan ejeti kakasy içip ýören alkaşmyş. Geldik erdem şol maşgalasını vurup gören adammış diýilen şol manyda maglumat ýygnamaly diýilen habar geldi bize. Bize onan ýaly habar däl. Ýöne ol dogry çykdy. Ina sen üçin, ina sen geldiň pikir et. Onuň men elbette o zatlar soradym, onuň wenada duşan ýerimde men ýüzüne diýdim, men adamyň ýeňsesinden gurrun edýän adam dälmen. Binäme etdiň, binäme de. Yo meni de mak diýip ol boýnalanak ýöne bizde ol ýazgy bar. Inniki mesele. Ina bir daşowuzda türme ýanyna diýdiler. Türme ýanyna diýdiler de bizem ol hakda makala çykardyk bolyn. Türkmen zem deyip bir yerden yankı odol bizim düşüncemize yankı nähilem bolsa umumy yankı bir opozisiýa bilen hem hak hukuklary görüşýänler bilen bila agdy biri işleşip ýören maşala bir onun ziyan gören adam däl şu suratlar şondan bolaýmasyn diýip bize maňa surat ugrudýar. Ay bizim onun edil yalan sözlemezle deyip bunu
Nähilem bolsa bir edil YouTube'a çıkarmadık onu bir şol adnaklasyna çıkardık onu ideyanın destinaga var geldi ol bir yerde bir Özbekistan'da mı ya bir Egipet'te mi yanan zadyň şol suratlary bir ideyanın näme diýdim ay aýryp goýber diýdi ýanky. Indi özüň senne men ýerime özüň goýda men gelimde ol adamlar bilen men tanışam däl, düşmanam däl. Bir gujoklaşyp beren dogan garnaşam da men hiç kim men ýöne bir bilişleşik ahyry galtamanyň ýoly biram bolsa arskaly aýry men şol diktatura garşy görüşjege amaňa berilýän fake maglumat näme üçin berilýär men şol hakda gurrun etjek bolan sen nähäzir birleşeliyem sen soragyň özüne many bara jogap manysy var. Egerde birleşil diýen bolsaňyz diýmek biz agzala da agzybir bolan bolsak sen bize birleşiň diýmersiň. Sen ol agzalalyň bardygyny bilýän-de emma hemmeňiz maslahat beriňiz. Ol hakda gurulamäň aýtmaň diýler. Men bile habarym ýok sen mümkin sen ýanky doktorçylyk urdandyň ýa sen mollymsyň. Yani sen umum aydan gurrunu men mara men alalaşyan sen berýän sowalaňa. Pikretde ne bir ýerde bir kesel bolsa, onu ahyry bir diagnozyny goýman wara, ol hakda ona heli mesele bardy, ol hakda agzamallar. Onuň sen mara ol hakda diýmeler, şonu diýmände, o diýmäniň bilen näme ol mesele çözülýärmi? Ya da inhä men arada geçen zapar bir 3-4 aýlykda çykyş edemde bir ýanky düýejen etdim, ýüzlendim. Sen bir näme beýtirip, giden halky beýtirip bulaşdyryp ýördiň indi. Ol maňa başga zatlara jogap berdi. Aýna tüpeňi sen 15 ýyllap men 20 ýylla çykdym. Men oňa diýemde gatyl aýyk aýtdym. Sen 15 ýaşynda aldyň diýip ya da bir Amerikanlar ýanky bir geopolitika meselelerinden bular gollanmalyýamda alakayna bular Amerikanlara bular nime diýär biz Russiýa bilen boljak diýip ol şeýtirip gurrun sowýar. Sen hey onanarmaň şol şatady Eýrany türkmen bolup maqtymryň goşugyny bilmeýän adam barmy? Sen özüň agladyň aşany şo goşugyny teke ýomut ýazyr gökleň alyldy. Agladyň sen. Hey şol adam bilmedi öýdäňmi şoň çykyşyna seret nähil ýagdaýda ýomut ýazyr näme diýip o teken adyny tutanar. Näme oň kakyny tutýany men düşünemem. Ýöne şol adamyň edýän hereketi diýýän zady bir bolýan bolsa, umumy edýän hereketi men näme etmeli? Men aharly da özüm teke näme etmeli men? Ondan gaçmalymy? Näme etmeli men? Ya men aýyp ýerimmi? Näme edipdirin men? O näme üçin men o gaty agyr günah ýükledim ama, ýönkedim. Men gaty agyr günah ýönkedim oňa. Sen bir etrafy, bir welaýaty, ödem merkezi, sen olar şehit ölürme niýetiň bar, suwuny kesjek diýdin. Näme üçin jogap berenär şoňa? Ondan sen sen özüň man çykaray. Şol hakda gurrun edýän adamda mesele ya bu zatlar şeýtirip ya da bir Hıdyrowna çykym ilki çykdy men onu tanamaga. Ol çykdy da var barmagyň şeýden gelle Karidow diýip menden guruluşdy. Menem diňledem ay menne ýomut ani priyel diýip şeýtirip gurulýar. Nähil düşünmeli sen? Sen meňermede. Nähil agyl biriktirmeli bular var bir ganym düşmanyny da beýtirip ýüzünden anatlar bular. Diýmek mesele bar da, şeýlemi? O mesele bar da ýöne agzamalýar. Diýmeler, onu basır etmeli. Men oňmalyk etmeni öňünden adam däl. Men 1975-nji ýyldan bäri şu hökümet bilen bir halkyň milli mirasy, ödem dünýä derejesinde akrar edilen ol türkmeniň başga bir menki bolsun diýip ýanky dünýede bir şol tanalýan meselesi ýok. Şu aty ittihaly magdumul atamyz
Ha? Yani atın yeten derecesine, ol yankı halin yeten derecesine hiç kim yetebilmedi. Men şu zatlarla meşgullanım. Men bulun mara opozisiyasına bilemek, men bular bilen mara yankı var, ol yankı var bozgunluktaki hükümet diye o zatlara da koşulamak men. Men bilemem o zatları. Men özüm şu tayda näçe bolunum, men şu tayda işläp ýördüm. Ine şuun men yemäne okudum yankı nemäň çykyşyny akwel saparyň çykaran nemesi var umumy şol Abdukulif barada da awdaga şol 2 ýyla nämede ýende 13 ýyla nemede opozisiýa diýen bir nemesi var. Şonu şul biziň görýän adamlarymyzyň hemmesi bar. Şol adamyň men onu ozal eşden gören adamym däl, men ýöne şol adamyň çıkışında bir hili lapı keşlik, bir çıkkınsız ýagdaýy gördüm. Umumy onun çıkaran neticesi men bir zada düşündüm. Eger de Türkmenistan diktaturadan diýinjek bolsa, halkyň bar agyny biriktirip ýurt içinde şu mesele topulmasa bu egerjek mesele däl. Sebäbi opozisiýa çıkan adamlaryň hemmesi şol öz aralarında diňe orun paýlaşýarlar bular. Men bilen işleşdik hal murat. O da o meselelerim galdyrdy yankı bir nähilem o sen hemmeni ortalyk näme deliň bular agyny birikdir. Bular agyny birikmeýär, hiç açanam birikmeýär bular. Bular biri-birinden başga düşman gerek gel bular. Ine men sana ya aýdyp goýberdim, sen pikir etdi. Ine men şol yankı men bärde ýaşap ýördüm. Bular yankı ine şol Türkmenizm diýilen. Kim ol? Men onu tanamagam, ýöne şoda şol urdu işleýär diýip men anam edip beren adam bolen. Soň onuň bize gelen habary var şol çemen örüm şol yankı ýüzgülörmi? Şolmuşun niýe diýerler. Men entak gün öňünden soran adamam däl edil. Sen şeýtdiňem diýiljek gel. Ýöne elbetde men uje nähile onuň abyrdan şo bolsa näçekde. Ýöne aýdylýan gurrun şeýle. Ýöne ol umumy gurrun men onu anyk aýdybiljek gel. Ýöne edilýän gurrun şo. Men şol aýdýan gurrunum şo da neme? Ola eger ýizlerin rozat berden ola diýen bolmasa ola çaraýyna diýen biz edilýän tanyşam däl ýanky men ýizlenýän umumy. Näme etmedim men. Men olar eden yamanlığım yok. Edebilsem kömek etjek. Edebilsem men ýurt üçin göreşjek. Sen pikir et, ine bärde bir atly neme var da, ýa hak hukuk goraýjy türkmenim däl. Ol bir türkmenle duşýar. Menden öňrek çykar. Oňa onuň ýanky bir buşlan ýalyk ýagdaýda ine gellikärdim çykypdyr, tiz gelýär Moskwa diýipdir ýanky. Edýän işiňiz näme? Siz näme edýäňiz, bilýäňizmi diýip ýankyň üstüne sürünýär şol adam. Ine gelir, oňa da bara Amerikanlar pul berer, ýene de prezident bolup ahyry tekelerden adam bolar diýär. Men bilýän onu. Men bilýän o ýigidi. Öňrekdenim tanýan. Ýöne adyny tutmaýyn bärde. Yer näme eden işim bar, näme eden ýamanlygym bar, men bular bilen näme dawam bar. Bulan şu Hydyrywyny alsen ýa bir ýanky Türkmenizm diýsen, ýanky ýa Mätiýew. Sinet hemmesi görünýän şuýda. Hemmesinin adı çykýandyr ýöne Mätiýew buqja oturandyr. Şo Kırgızstanyň nemäni okady, şu buqja oturandyr bir ýerde. Emma ýuwaşyk bilen şu sapaklary silkeläp duran öýde hemem kakasy. Näme biziň näme dawamyz bar biziň? Muň din nawasy bize tekemişik, o da ýomutmuşyň. İrdiler bular. Inni yomutdan goýmaly. Ýol başçyny. Bolýa goýun. Goýun halk oňlasa goýun, maňa tapawdy ýok. Ýöne bir edilýän emelliň hemmesiniň aňyrsyna diňe
kursu davası var. Başka dava yok. Indi men ýanky bir garagumly diýip bir ýigit ýanky çykyş etdi. Men çykyşyma gella sen ýanky ol sowatly bilimli ýigitlerimiz bar, galan zatlaryň respekt diýip maňa ýazdy ol. Çykyşymda ýanky şol men çykyş edende diýdi. Sen dinleýinim. Hökümet diýilýän zat bar, sen ol beýtir bir firmaň adamsy bolsa da bar, hökümeti ýöredip bolýar diýilýän ol bar. O Pekinin bir küçük köçesi ýalyk diýse diýibersin. O näme düşünjeli adam bolup, nähil çözýän bilemem. Şoň gutoran institutyny men hem gutordum, ykdysady fakultety. Ol bir kurs ýa-ki kurs menden pesräpdir. Ýöne men şo taýda bolamda 75-nji ýylda men 3-nji kursdam, şo wagt kommunistda hemme kim bolsa kabul edýärdiler. Men barmadım şonu, kabul etmedim. Ýogsa men kakam Gurban Käri diýilen adam siýasat kafedraň müdiri men institutda. Men öz düşünjem bar. Men öz ynamym bar, men şoňa görä ýörer, men o wagt 25 ýaşly. Emma men kommunistik partiýa girmedim. Ol näme diýen bolsa bilemem, o girdimi, girmedim. Öz aýdar elbetde eşden soň. Aýdy bilse. Ene şol diýär. Sen ne pikir etdi? Ene özüm iyi diýenlerim şol ýendir şol adamlar. Ene diýeli bir Sapar Iqlim bilen Halmurat ikisine 3 nesilimizi şuňa bir sowat goýdular. Men olar bilen lalaşýan, dogry aýdýarlar olar. Onuň üçin sen o ýeközüň sen bir wayen akademiýany gutorsan sen bir adam. Ol 100 adam, 1000 adamlıkta ele hökümet diýilen ulukana. Pikir etdiňe bir şerhetde näçe adam gerek, ýa-da bir güýç ulonjy urdo bir ýanky bir MVD diýe, KGB diýe näçe adam gerek, ol bir giden aparat ol beýtirip hökümet diýilen oýun zat däle. Oňa bilimli, sowatly, düşünjeli gitler gerek. O segiye közüň okanyň, sen okanyň bildirdi ya, bolýa gowzat. Ol oglanlar gowanamçylykda jaýlanyp otaýda bir laýyk bir nähilem bolsa bir Hudaý halar işi bitirenliňiz ol sogap işi, onyň dogry. Ýene de aýdan zadyň muny beýtirip bar, ýöne hatçykladyp beýtirip ýöne bir daşynna bir reklama gurrun etmeler diýen zadyň adam men makul bilýän ol sebäbi ol nähilem bolsa bir ýas ýerde beýtirip bar, ol şagalaňa ýakyn beýtirip warryklap ýörmeler. Ana oňda men laýyk, oňam dogry sen o gurrun, o türkmençilige näme laýyk gelen gurrun oňa da diýjek. Ýöne şol bilimli meseleňde sen näme diýseňem biziň halkymyzyň bir ýanky Sapar Iqlim bilen Halmurat söýüniň aýdan gurruny alaýga ol biziň 3 arka nesilimizi bir sowat goýdular bular. Kowlap ondan muňa çäre kowlap onu hemmet okaban bilmede ol par üstünde ne şol mesele. Ne sen sowul ýanky soraňa jogap berdim diýip gazap edýänler. Başga soru beraňat sen maňa. Ýende bir sorak ol maňa nähil derejede degişli bolýar ýanky bir Halmurat Sapar Iqlim bilen bir oturun ýerine ýanky şol pelwan diýilen ýigit gelipdir ýanky ol aňyrda gyssajak bolupdyrlarmy näme bir ýanky garaz kömek edipdirler. Şeýa diýerler. O arkanda durur siýipdirler, o da gowzat. Elbetde beýtirip oňalyk ýagdaý düşensoň o ýigidi beýtirip ýöne ay günüň görürsiň da diýip bolmaz, her kim ýeten ýerden kömek etmeli. Ýöne ol ýigit Halmurada sen oğullyk edinäň, sen näme Halmurat kaka diýen sözünden soň ol oňa sowal berdi. Sen geldi kärdi bilen näme üçin aýryşdyňyz diýip.
Ine oğulluk alan adam var, şoňa dogry söz aýdy bilmeli. Pelwan ine men sana düşünürän sen men adamy tutdum, men ony o gurrun özläp ýa-bir gybata goşulan diýip düşünürem sana. Bir neme meselede bir Halmurad bizi bilen 3 ýyllap işlen, halkyň haky var diýip ýa-ni biziň hak hukuk goraýjy edaramyzda işläp beren, deň işläp beren. Oň daşyndan hem Halmuradyň eden işleri var, ol ýa-ni ilki köpçüliň içinde maňa gelin o taýda ýaşamaň diýip on bir aýratyn ýa-ni bir türkmençilik häsiýetim bar. Onu maýtmaly. Ol gerek bolsa bütün maşgalasy bilen ýazyp maňa çakylyk berip şeýtirip beren adam ol. Bile de işleşdik. Ýöne men bilen ol soranna kän mesele galdy, on arasynda ýa-ni bir parlament diýdi, bir prezident respublika diýdi. Men onu düşünürdim, bir parlament diýilen zada nähilem bolsa hökümet, döwlet, odol nähe ykdysady, sosial taýdan bir taýýarlyk gerek ýoksa ol neme Libiýaly Gutoriýa onuň bilen öz arasynda ýa-ni tiri taýpa diýýär, gyrlyşyp görler, kyn mesele da ol. Ine men düşünjäm. Ol bolsa ne şol ýüregimde beslänim şol diýär. O da däl esasy biziň aýryşanyň düýp sebäbi ol bir ýa-ni o zomba manatda çıkış edýär. Halmurad. Zomba manatda çıkış edýär-de ine men size birinji size aýdýan, ine men şoňalak ne çıkış etjek, şoňa flash mob bilen çykjak diýdi. Muňa da elbetde ýa-ni ýuly soňunyň muňa jaňatda da sen nidi? Bizim öz saytymyz barka barıp ýylyň saytyndan şoňalak wajip meseleni aýtmaň ýalňyş. Sen Halmurad sen bir nime diýem, ay näme onu aýdyp diýen men ýa aýtma borjumam ýok diýer. Elbetde sen edeniň edersiň, sen bize näme bol neme ýöne biz eger biz işleşýän bolsa şomy biri-birimiz anancıma diýip ol ýuly bilen söýüşdi. Ýani bäzan перед вами отчитываться diýip. Ol men bilen bir söýdem gurlaşanak. Eger sine diýen bolan ertesi çykyş etdi, şo taýda çykyş edenne biz ýene de oň suratyny almalyk, onuň görkötdik hem ýöne bolýan şo taýda çykyş etmäkä men çykyş etjekdim. Sebäbi Hakamrat Hadyr gaty gödök guruldy. Men hakda ýuly hakda men hem aýtdym oňa häzir Halmurad durantak häzir men çykyş edeyim şu mesele boýunça. Ondan sen nämäni çykarar diýdim. Yo dur men muny häzir diýdi. Edil şänik çöplen ýalakyna bir-birden özüm aýdar men saklady ol. Ondan meni saklady da ýuly menden öň guruldy ozal. Ýulan özü bu zatlara biraz öz garaýşy var. Ol onuň Hakamrat gödök gurulan soň ol oňa jogabyny berdi. Emma men gurulajak bolamda ol meni saklady. İz ýandan biz görsek, ine çykyş edýär bir ozal guruluşman ýörün gyzy be Sehra diýär, ýa-ni bizde var ol Sehra bizden hem guruluşdy ol. Onuň hakkatyny günäne. Ýöne bolýan ýa-ni Sehraň çykarýan flash moby ýene de şol biz gullal, ay biz adam diýip ýa-ni çykardy. Elbette biz onu görkötmedik, ýüzüni ýapdyk. Ol öz hakkatyna prokuratura ýazan adam ertir bize näme diýjegi belli däl. Diňe o mesele üçin hem däl. Me o flash mobyň manysyna hiç ılalaşamak. Diktatura bilen guruluşanda var, onu bir ikirjinläp beýtirip gurulmalar, aýtjak bolsaň, onu anyk aýtmaly, biram bara çürk ýoly aýtmaly onu. O näme sen özüňe bara ynamyň ýok galyp, ay biz gullal näme diýem, ýalbarmaň näme oňa. Şoň üçin biz onu ýapdyk. Emma Halmurady görkötdi o taýda. Indi men aýtjak bolýan zadym Halmurad şo taýda men öz pikirimçe biz seyretdik diýesine be. Bu Halmurady näme jynurdy diýip muňa seyredýäs. Odol men onu seyretdim. Men
bir yankı bir Muhammed Düyücü değil yani var yankı şol bir ay ahaline susuz koysan şehit ölür nemedir diyen son men onu aytım hal Murat sen ya ha şoňlen bol. Ýogsa da biz men bizada ol ýigide beýtirip geçirmer dedim. Ol beýtirip gurlan soň dedim. Ol 2007-nji ýyla çenlere oňa Binýazymyň diktaturasy bolýa. Onun bir Berdi Muhammedowyň diktaturasy bolanak dedim. Bu näme niren adamsy bu dedim. Kime işleýär şol oglan dedim. Onun bu bir hogu gurlaşamak dedi. Onun edil şol flash mob'un ýanına bir hilrak gurlady bolýan men desine duydum da şun bir hili gurruňyna ýan başga many görnüp dur. Onun gön soradım. Halmurad sen şu düýüjü bilen haçan soň kusapar guruşyň. Çynyň aýt diýdim bun Halmuradyň eden hereketi şuň gana ýüzüne sowdy şeýdi. Ay ol haçan bolan iş diýdim bana. Men ol dilsiz haýwanyň bakyp gören adam maňa bar ol beýtirip sözüň bilen jogap berdiň bermediň tapawut ýok. Men elbetde bir onam ýok ol beýtirip diýen soň. Ýöne bolýan o taýda ol oňana çykyş eden soň biz desini muňa serede uruduk muň dostlarynyň içinde. Ol ilkara bara Kakamurat Hadyr ol öldürjekden ay men bu nämeden goýarny a görsek muň ol dostlarynyň içinde Kakamurat Hadyr bar. Bolupdyr da sen dostuňyz saýlan bolsaň bollugy borda. Men sana aýtjak bolýan zatym şol bir soragy ikimiziň jogabymyzy deňeşdirip gör. Men dönüklügi hiç saçan geçemem. Eğer men dönüklügi geçsem men hakda başga adamlar näme pikir eder? Men şol edilen zady dönüklük diýip hasaplaýan. Ol men o çykar, men o aýdar diýip ertirem görsem ona gyýdam ona ýanky on flash mob'un naky nemesini ýazýar. Şoňlen çykýar. Onu halkın hakkı yok mu? Näme çykmadyň? Ya da ne öýler çıkardılar. Ne men gurrunu başga bir ýerde metelän amaçyn ýanky umumy flash mob hakda. Ýazylanna ol birinjiden kimden kime berilýändigini aýtmaly. Kimden kime? Halkdan mı ýa-da öýünden mi? Kime? Şol halkyň başyna gelen zalyma ýölenýärmi? Gummollip sen kime sen o ikrana goňuşsa da gummollip ýörler. Onun için flash mob diýilen zat siýasat taýdan ol bir gowur anyklanyp pikirlenip etmeli bolýar beýtirip bara. Ay gummol göbe Gurban Guly Berdi Muhammedow biriniň hakyny çatar biriniň çatmaz ona. Ine şol mesele bar. Ine senlik meselede çözüldi. Inni bir neme bizim yaşullumuz bular yaşullu bol ikizem menden yaşı kişi bulan. İkizem Halmuradam sapar klimam ikizem menden kişi buların edyen gurrunları yankı ayna şu 6 ayda dedi yankı ve devlet ütkar ine onun için adamlar siz gitmeli. O nimetme menna geçen yıl bir ol Kakamurat Hadyr bilen bir topar nemeler vardı. Siz niýerek milleti tekleýäňiz dedim. Aslında bular öýleri burada tapýarlar. Ina bir Halmurat sen siýasatçy diýen öýdiňe sen niýerden siýasatçy? Parlamentde işler bolsaň işläpsiň gowzat. Bir diýen gurrunuz näme? Ha? 6 ayda ütkarmy şu döwlet? Nire tekleýän? Ondan sen gurrununda sen 3 ayda lük gölüňni sen şu döwlete jogap berýänmi? Ay men şina bara, men sana bara dälen dogry habar bir iki sanak bara ankasa aşanyň gurrun bolmaýan üçin. Sen 8 klas bilimiň bilen, ha?
Bolya o Sovet Soyuz yıkılıp barya sen ol çiğişlik lüle kebap pişirip bir mangalın kaptandan sana millet ay bol sen halmırat bol lideler sen bolsan bolupsun. Abuvat o devlet eyyam 30 yıllap dur sen 30 yıllap eden işin yok çödün meselen yok çıktınız gurludunuz yekici meselen biz içinden ne mi kömür etmediniz? İnne sen gelip şotade sen cevap berýän 3 aylap. Ha? Sen oğanın mı? Han sen oğanın o. Men sana düşünürdüm ama sen oğanın türmede bolşunu. Sen eşitmedin mi? Şol oğanı kulluk edenler demi çıkanak. Olun in yaşı diýenin 60 ýaşynda. Ama olar 70'e yetenem var. Onun Türkmenistanyň ýagdaýyna ol saglyk diýe, onun oğully, gyýly, artykly, çoğuluk bolmagy mümkin. Şo zatlaryny taşlap bara olar kimsi invalid, kimsi ýene de ol ýarsy galan bolsa sen şükür edersin. Sen şolar bilen bile gelip sen şo taýdaky hökümete 3 aýlap sen jogap bererdiňmi? Sen bir gaty ýüzüň ýyrtygaýdyň. Näin utanmançylatlar sen diýilýän o bu giden milletin içinde bir bilimli, sowatly, bir ol dogry hökümetten gorkýanlar ýöne var, ol parlament diýdi, beýleki diýdi, professorlar var, beýlikler var. Sen gygyrýan ýa-da var halkyň öňüne gurulýan diýip şeýtirip halkyň öňüne düşäjekmi? Onun bir 120 muňa ýanky var, ýanky, esker var, bir embedan eskerleri. Mülükov döwrüne bolan. Olar büdjetde otyr. Sen ýene 25 muň adamyny büdjede 3 aýlap oturdup, odalam halk iýjek çöregini tapanaga. Olar kim eklemeli? Ya olar muhtuny işlermi? Ol ikinci soru. Birinci soru, sen ýurduň içine näme edip barjak? Ha? Sapar senem. Siz meyletin Türkmen pasportundan dinen adama. Seninle Şvetsiýanyň raýata siz. Siz näde giýjek döwletiň içine? Bir o Sapar Muradow oýnamaga diýen aksaňa, sen onu eşitmedik siren bolýan. Halmurat, ha? Ol sana diýär, ýör Özbegistanyň üstünden diýip. Näme haktyrypdy ýa-wal? Sen o zaman gitmeliň Özbegistanyň üstünden. 4 adam olup, ýöne 4'ün ýerine 2 adam gitdi, 2 adam galdy. Şol 2 galanlaryň içinde sen, ol sana şonu aňlatjak bolýar. Sen o zaman jogap bereň ak. Indi nädip sen seretden geçişek? Bu ýigitlere siz bara 2 bolup bärde bara, onu şeýitmeli, ol çarşak bilen geçirmeli, o bıçak bilen geçirmeli. Ay näme etmeli diýip beýtirip bara. Indi olar näme gan öküp sizi şotak salmalymy? Otak baran soňama biri bir kanuny gol çekmeli bor aýna. Şul adamlara Türkmen raýatlaryny bermeli diýip. Kim berdi Muhammedow berermi size gorkusyna ony? Ha? Bir edip ýören işiňiz näme sizin? Ya siz bara onun ine dogry ol ýanky bir Lewap vilayaty, Daşoz vilayaty, Mary bular garybrak. Çöregim ýok. O zat köçede çykýar. Haýsy eskerler bulanda tarapyna geçer. O serhetde iş, o serhetdekilen okuma ýok, habaryň barmy Sapar? Sen ýurt içinde däl, ýurt içinde men boldum. Men 5 ýyl gelenime. Serhette gedip ýören oglanlar eli taýakly gedip ýör. Kän berilse bıçak berilýär. O ýöne ýerden atlana olar o taýda. Şolarmy siziň tarapyňyza geçişek? Ya da emveden işgärler geçermi? Näme üçin geçsin ol? Ol geçmeýän tarapyňa Sapar. Yalan sözleýän sen. Oňa ruhsat berilýär. Ol gariplardan mara näçe para alaýny, kimi basaýny, basy bilýär. Şol näme biýdüzünlik bolsa, bir kanunçylyk bolsa hemmesine goşulyp beren, ol deň jogap bermeli adamlar olar. Den jogap bermeli adamlar olar.
Sen ne edip bular öz tarafını geçirecek? Ha? O Türkmen'de neme var yankı gurrun o da birinin oğlu günü giyce siyen eken yerine ondan molla ertip okudup durun. Ertesi onu barsa yol sıçıp durun. Menna iki hepte oldu geçerak men size yüzlerim siz yerin düşmedik süren mi olayanız? Men aytdım ha siyasi hilegarlığı besedeliğin deyip. O milleti ne mi beytirip oynap yapıyorsunuz siz? Nerede tayarlat var? Kim siz için kan nöküp size var ha Türkmenistan'ın rayatlığını vermeli? Kim etmeli onu? Kim seni hal murat şu halını, şu yaşını ya koronavirüs deyiptir size ya da yaz kovası ütküce sizi. Siz gurlayan halınızı eşitiyeniz mi? Bu ne oluş be? Siz mena var ha ol bir yankı olur bir topar KGB'nin işgarları şol diversiyonuna ayıcıl deyip ne diyedim. Asıl siz bulaştırıp diyorsunuz da haberde. Sen hal murat ütkende şu geçen yıl 7 ayla Berdi Muhammedov öldü deydi onu sen yekaca çıkış eden ne aldın? Sen şondan sonra nadaralığı tuttun ha. Men hak hukuk korucu değil, men opozisyoner dedim. Opozisyoner olsan opozisyoner bol sen. Davam yok. Bol näme bolyan bolsan? Yani sen bu giden halkın önüne geçer yalak näme sen bir hak hukuk uğurdanam, bir dokument uğurdanam. Sen nire geçecek bular? Ha? Да, я слушаю. Председатель домкома Швондер. Men öz düşüncem, mene näme pikirde we men hiç saçanam mara ademin arkasına bukulup gurran adam değil. Ne öyle men sana yüzlenyen. Men hiç saçan ademin arkasına bukulan adam değil. Näme gurlösem özüm gurlödüm. Yaňam aýtdym men kompartiyada giremek. Şu atları ete taşıryalar deyip men görüşümde. Men üýtke şu adam görmedim yanımda. Men o taýdaky zat tekniklara ýazyp çykdym. Onuň bazar way meret diýip biri bardy ýanky. Min silhoza. Ýanky atçylyk bölüm başy. Muň bilen guruluşdum. Patyehyn diýip aýlagyň başlygyny guruluşdum. Zam minister vardı Yerafeýew diýip muňa guruluşdum. Ahir sowmyny hat ýazdım. O taýda da şu Gonç var Jumaýew. Görüli. Şoň kakasy işläp duranyken silhoza diýerler. Men şoňa da ýüzlendim. Şoňa da ýüzlendim. Ol meni çağırdy. Ha, munyň ýalap diýdi atlar gowurýan adamlardan bar eken diýdi. Men bilem zagam biz diýip ol meni ýaňtazalan boldy. Asen ne Sewda Ministerlikde men sebäbi ozal tehnikum oturdum, soňam uniwersiteti oturdum. Soň men selhoz uniwersiteti oturdum. Men iki ýokary bilimim bar. Men wat min torty işläp, asen nidi min toru goýup geçämeli keninde diýdi bir aýlawy işe dedim. Sen meni beýtirip neme diýip ýörme ýaşulydım. Men 3 ay işlemäkem gün konzawda Rozma medali çaryň ýanyna baryp men şumalyk ykdysadiýet fakultetini guturdum. Men ykdysadiýetçi edip al ýöne men şol saýlap seçiş işini seleksioner bolup işläýin. Men şu min tortan sana ödüm privotla geçip dedim almadı meni. Hudaýlamyz özleýän. Bir ýyl geçip geçmäke dostum bar ýanky bir Bokurdokda işläp ýör. O ýerben savhozmy, kalhozmy bular giden bir ýorunjylyk ekipdirler. Ene oňa da bardym ýanky Amerika an 2 bilen uçup bardym gaýdyşyn vertolyotlan. Bir tirýek edýämi näme ýüz ýady bir garalyk giden bir piýada diňledi meni. Samsyk diňlänýärler. Ýüzüne gözüne şol alamat barda. Men aýtdym, "O, näme men şuňalyk ýerde işleýän, çyk işden. Sen size ýorunja da bar. Men seni ykdysadiýetçi bolup işleýän ýöne şu 4 sanaň at al sen. Men onuň ýanky hem at şappaşyga da onuň nireden nimetmeli bolsa men şol uğurdan işläsem meýle. Sen meni al işalydim bolyn. Ol bizde ýer ýok diýdi. Ýerben savhozyna. Men bu zatlar görän adam. Oň üçin şu zatlar diýilenne men
dine özüm arkadanım. Yani şu wagt hiç kim tapılmadı. Hiç kim şu wagtda görýän şu batyrlan geroylan görýänmi? A Türkmenin mara sen Maktumul Atamylyň aýdan sözü bar ha? Eger-de ýigidin bolmasa aty ýaragy onu belli bilgin ýokdur gaýraty. Gör ola atamyz öz ýurduny halas etjek görne ilki bilen gaýraty boşatmadymy? Men öz düşünjämi wat men ýaşragam bolsam, men öz düşünjäm şol ata-babalarymyz atyň etini iýmendirler, şunu ýetseminden ol her adam birazcıkdan ýetse bolur, şol umum şu adam ömrüni azatdan ol egerde sen öz milli mirasyny gorap bilsen. Menem şoňa ahyryp tapdym adamlary. Men ýanymda bir Göktepe Maksim Gorkin seyzi bardy, gellanlarly diýip. Marşkalan ýaz berdi, odjy bardy. Ýanky ol tawazlardan aman telpekçi diýip bardy. Öňkü sekretarça bir ýa ol Hudaý berdiň ol täşli Hudaý berdiýew bardy komsomolda işlän. Mehmet Aman Babaev gyzlar watly. Ýende bir topar ýigitler bardy. Ine şol adamlar bir front invalidi Atebeşer bardy. Ine şol adam bor 5-10 adam baş adam. Bize iş gozgodylar. Men şo wagtam adamyň arkasyna bukulan. Şu adam men diýen atlan bulan hemme häzir huw gaýdýar. Gaýsyn. Gaýsyn gaýraty bar bolsa. Ýöne men hakykaty ýaşyran adam däl. Şu adam men düşünjäm. Esasy bela bularna häzir diýerler aýna ýanky. Aýna neme parlament diýär. Parlament diýäniň sebäbini düşündirýärmi? Halmurat hanım. Ol parlamentin arkasından sen eşitýän gurrundy. İlkara 3 aýlap ol jogap berjek. Soň 1 ýyllap ol ýene de bir zada goşuljak. A soňam halk saýlasa. Halk sen näme üçin saýlasyn? Ha? Sen halka näme sen gıykılykdan başga näme oňorarsyň sen? Bilim ýok, sowat ýok. Egerde sen siýasatçy bolýanmasaň, parlamentde işlejek bolýanmasaň, sen 36 ýaşyňda gitdiň döwlet içinden. Ha? Sen häzir bara bular hemmesini illüstrasiýa eder, näme eder? Olara biziň elimiz ýetenak bu illüstrasiýa. Ýöne bärde sen bar. Şo kanunlara el galdyran sen näme? Ha? Şo kanunlaryň esasyna meni bassylar. Şo kanunlaryň esasyna men şu dertleri gördüm. Sen başga kanunlar boýunça ýaşadyň. Özüň bara sen 1 ýyl 2 ýyl bolmadyň, sen emeýän başga ýurda gitdiň. Sen ol Ýewropa döwletiň kanunlary boýunça ýaşadyň. A meni bolsa şol seniň el galdyryp gollan adamyň çykaran kararlar, kanunlar esasyna ýaşatdyň. Men tas ölüpdim. 100 adamam öldü şo taýda. Men düşünemem Saparyň bu häsiýetini. Sapar sen gannara oň bilen. Sen otada näçe dogan garnaşyň gyrly. Ha? Näme üçin galdyraňak o meseleni? Sen otada bara men parlamentden bolýan. Parlament diýäniň sebäbini düşündirýärmi? Birinciden parlament diýilen ol 12-nji asyrda, 13-nji asyrda ol Angliýadan bir ýerde çykandadyr. Oň üçin ykdysady taýdan, sosial taýdan bir topar bir taýarlyk gerek. Ol ýöne bir garyp döwletde, ykdysady çöken döwletde hiç saçan parlament işlemedi. Yalan gurrun ol. Yalan gurrun. Oňalak döwletde parlament diýip başlany ede Liwiýan kıyalyk gotorajak ýer haos. Ola bir biz seňlen gurlaşdyk Halmurat. Sen o wagt ýöne mys sen manyp bara düzgün jogap bermedin sen. Halmurat sen o parlamentski respublika diýip bu adamlara beýtirip bulaşdyryp bara, onuň hamala bara ol bir balak ýanýalygy körkedýär. Aýtmaly ekeň-de bu parlamentski respublikaň niýe berýärmi? O prezident respublikalar diktatorlarym çykýar, awtoritar rejimim çykýar. Ýöne faşistik rejim ol parlamentden çykýar. Ha? Adolf Hitler'in Germaniýanyň parlament döwletinden çykandygyny aýtmaly ekeň-de. Ha? Mussolini
Şoň baş eginleşi. Faşist. Bir İtalyan parlament döwletinden çykanlygyny aýtmalylar sen. O beýtirip nerede parlament bar? O parlamentin gowy tarapam bar, erwet tarapam bar. Onuňam agyz birikmedik döwletde, ykdysady düzgüne girmedik döwletde, sosial meseleler çözülmedik döwletde. Parlament diýilen düzgün diňe gan şaýkaşygy erter. Ol geday döwletde beýanky öz arasynda oňuşmaýan tire taýpan, oňuşmaýan döwletine parlament bolmo. Ha? Sen tekäniňi çekjek bolýan, ýomudyň getirjek bolýan diýilen gurrun çykardy. Ne gaýratyňyz ýetenekmi şonu aýtmana? Ha? Öwlatlaram diýer şonu. O ýemreli garadaşlam diýer onu. O ne aksiýa bolmaly, bizem näme üçin bolmaly? Nohurlarım diýer. Nerede oňaly parlament diýilen? Onuň mara ol beýtirip ýapmaly, etmeliler. O gurrun Hudaý takkasyn mara, oňaly gurrun etjek bolsaň sen mara, onuň bizim barymyzy şo taýda ýakyp öldürmeli kenä niýazy. Ha? Hudaýa şükür olar, nähile moda size görä nemere olar. Ýüregi ýumşagrak görünýär. Siz adamlary ýakyp öldürjeksiz olar. Bir edýän gurruňy diňläň aýsiz bir köpçülikde edýän gurruňy. Meni kiňde da edýän, beýtirip bara ol düşman güldürip bermeliler. Haklam öwretjek gelse-de ýolum görkezjek gel. Düşünipdimi? Ýöne onuň halky bulaşdyrmarsyňyz, bilin şonu. Maňa ak bolsun, gara bolsun, maňa KGB'şnik bolsun, beýleki bolsun, şu halky bulaşdyryp gana boýajak bolýan adam maňa ikisem deň düşman. Oň üçin beýtirip bara özüň bir ýerde görkezjek, görüp özüň mara ol besede oňalyk emeliňe sen al. Ýuwulmadyk çemçeýalyk, ýöne oňa sokulyp bara ay plandat bolar. Bilimiň ýok, sowadyň ýok, nirek sokulyp ýörsiň o sen. Tabaha diýişedýän sen. Sen ýurdundan, döwletiňden habaryň barmy? Sen kaçan çykdyň sen 36 ýaşyňdadyň ha? Men çykanda 65 ýaşymda çykdym. Sen 36 ýaşyňda çykdyň. Sen näçe ýyl bäri göreň o döwleti? Bedýän gurrunlyň näme sen? Men seni häzir şu Aşgabada salsam ikiňiz, sen ugrunam tapmarsyňyz siz häzir. Nirek ýüremelligiňden bilmersiňiz. Yani burada gurlemeliysen gurla otursun parlament. Parlament şoňa ruhsat bermez. Näme ruhsat bermez? Ana şu adam Germaniýa parlamentde näme? 15 ýylla baýna ol aýal, onuň öňem Gerhard Schröder. Diktatura ýa şoňa meňzeş. Oňaly gurrun etmeler. Bu zatlaryň hemmesi boş gurrun. Halky beýtirip bara ol yalan neme bilen eýlek-beýlek çekelep görmeliler. Onuň siz bara beýtirip otak biz baraly, biz jogap berýät. Sen nädik geçjek o? Serhedi nädik geçjek? Sen maňa bir düşündirsene. Sen ne var otada? Sen ne resmi ýagdaýda sen Şwetsiýa raýaty sen. Sen nädik girjek? Ha sen üçin näme? Bir millet gyrylmalymy? Uruş kaldırmalymy? Gan ökmeliňmi? Ha? Bir makroekonomist, birem siýasatçy, parlamentör. Siz ikiňiz üçin halk gyrylmalymy otada? Bir edýän gurruňyzy özüňiz eşitýäňizmi? Men muny diýesim menen ha? Ýöne düşman güldürýän siz. Ene siziň edýän işiňiz şo. Menden kän saklajak boldum, hal Murat. Sen kellen göçtäsem geçen ýyl bara ol öllü ýitdi diýdiler, sen şondan soň sen kellen göçdi. Sen nirede gıyqılık, nirede bir galmagal bolsa sen şo taýynyň adamsy. Bir uluraq toýda öne gelip palaw gazan nitene onuň sen oňororsun. Ýöne sen bir siýasat diýip goşulýan meseleň bara ol bulaşygy ertip dura. Ha? Parlament diýaniň sebäbini düşündireýinmi?
Şol Sovet Soyuz döwrüne bara Ahalamanya, Çekinomanya diýip ulanylýan emeli ulanyp 4 vilayeta bir tarafa, Ahalam merkez bir tarafa, biriň başdaşyny 4 bolar diýip sen şonu aýdy bilen ak. Sen şoňa gaýratyň çatanak, sen özüň bara Soyunov bilen şo meseleni gurlaşanyňy aýtdyň maňa. Bu sen bu nemäň bara ýanky? Karnaşın, düýeji. Oňam bar şu dünýede bir arzulan meselesi şol. Ol şehit öldürjek bolup ýöre ahallary. Goraňakmy ony? Vilayet görmersiň nesip bolsa. Ina men öz düşünjem. Vilayet diýen zat wapşe gerek kel Türkmenistana. Şol etraplar bolsa yeterlik. Ondan bu wagt eýem bir neme gelip durar? İnternet gelip dur. Elektron hökümet bar. Näme gerek bol her vilayetde ýene bir topar adamyny eklemeli. Vilayet gerekkä. Her etrapdan jogap bersinler. Ondan vilayet diýäňe sen vilayetde sen özüň aýtdyň. Sen özüň ma gurrun berdiň. Puhanamyň bara otaýda eplenip ýörşüni. Ha? Onjuk Musa dälmi oň elini oňşap gözüne oğukalap ýören şo dämi? Ha, ya da bir yankı Motayev, ha? Sapar Ataş, biziň mara han ören milletimiz var. Sıçma diýsem bir hepdelap sıçmadylar. Mundan meýlegem daşowda dine öküller höküm sürer diýip gurrun eden. Sen özüň aýtdyň dämi maňa? Ha? Orada forsa ay Sapar Ataş çyksa şu güller şundan şu gözi eten ýerine çene bolsun. Diktatura şeýle kurulmadymy? Ha? Şol vilayet häkimler etdi dämi şonu? Şolar gerekkä. Sen häzirna Balkan vilayetde vilayet da sen. Diýeli sen vilayet başlygy. Siz öz araňyzda oňşoňdaga. Ha? Bir-biriňizi atdakýan Ataway Jafarbaý. Ondan ol bu gökleň bar, Yemreli bar, Garadaşly bar, olar azlyk bolup galýar. Ondan olar siziň üstüňizden ýazmaly. Onun için men öz düşünjäme bara. Da şowuz bolsa da bir topar çowdur, Igdir, Avdal, be Garadaşly, Yemreli diýe bir topar bolsa ýene etrapdan öz nemesi. Näme gerek vilayet boýunça? Bu wagt Skype'de gurlaşyp bolýar. Her meseleni çözüp bolýar. Ahir her vilayetden, her etrapdan bir adam şu parlamentde oturan bolsa şoda çözýär meseleni. Öz düşünjäme şol bir beýtirip o parlament diýip ýene de ol 6 aýda nämäni alar. Hiç adam barsaňyz. Näde baljak sen? Ha? Sen merkeze alman nähili sen bir ağdaşly edersiň o. Sen sapar bara beýtirip olsaňa sen oňa bara bir Halmurat Baýden bolýan, o da saňa makroekonomika den bolýan, sen makroekonomist bolýanym bolsaň, sen ol Halmurady beýtirip bara, ony Halmuradym gatygy bersäýrat, sene başlyk, o da sen orunmasanym. Halmurad saňa eýgertmez, bilgin şonu. O sen özüň bara ökde görseň görýänsiň. Ondan bir hili gurlaşyň sen gödöwrek. Kime diýip kaktyryp diýänem bolsaň bara gön diýsen. Sen onun 5 etajlyny bilýän, munyň bizem 10 etajlyny bilýär. Kime diýjek bolan sen ony? Kime sen onu näme üçin sen şu wagtdan diktatora sen. O ýapmaly diýen ony. Onu o Niýazow bilen Berdimuhammedow eleden ony. Halmurat o sen gyýdyň bar, ulama adamlary öldürjek diýe ol. Ağacı öldürecek diye. Bir Türkmenistan'ın içindeki cellat az mı? Ha, ine Laplanca'dan mı gelsin mi? Onun sen iyiliğin önüne düşer yarak eden işin ne mi Halmurat? Sen bir maşgalanı oňormady ha. 36 yaşında geldin. Siyasetle meşgullanjak bolýanmasaň näme üçin okumadyň? Ha? Jurist, ekonomist, dil bilýärmi? Sen üçin mümkinçiligim döredördiler olar. Yekici çağaňa ýokary bilim bermedin. Ha? Sen ýene de şol şaşlyk, maşlyk, ýene de şol Stalovoy bilen
Ine şu durşuňa da sen utanman bu giden halkyň öňüne düşýärmi? Sapar sen näme bunu beýtirip bara, bir ýöne öňünde gyýgyryp berenip ulanyp, onuň gerekli wagty muň ýerine geçer diýärmi? Näme dip ýörsiň? Men düşünemem siziň edip beren zadyňyzy. Nirede millet taýarmy? Ene sen özüňiz Aşgabatly, dogrymy? Ha? Ol Qaqajan täşirleýän vilayet häkimi aýrylmaly işden. O aýrdylar. Emma ol hemme nemelerde korrupsiýon skemalarda bar. Yegenler bilen beýlekler bilen. Aşyr Çerkes çykdymy türmeden? Wol Muradow çykdymy? Olar kimiň ýanyna? Qaqajan täşirleýän ýanyna. Ha? Bir saşada daýwa aýyrdy bilemek bassa basar, basmasa ýerinde öňküýalak şoň ýanyna bordaýar. Olar näme üçin sen kim sen merkezi üýt götmän bir sen ol vilayetlarda näme alarsın sen? Ahir komanda gelende merkezden gelýär dämi? A merkezi sen halkara derecede sanksiýa salmasan, sen merkezi üýt götmärsin. Hiç adam etmersiniz 6 ay. Ena 6 ay var Allah ömür verip sağaman gezip bersek 6 ayam geçer. Onu görürüz. Yani sen yaman gödök gürleyen tapar sen. Ay maňa nämetse men oňa söýgän sapar. Näme gorkudan bolup berdin o? Halmrat men gaty gaharym gelýär ay näme? Gaharyň gelýän bolsa gaty bolat gaharyň gelýän bolsa. Sen ýana gaharlanyp beren kän gördük biz. Bizen tek gaharymyzdan güle gelenak, bize gülüp ýörüz. Bizim gülküýimiz gelýär. Sen gaharyň gelýän bolsa. Kim orkujak bolýan sen? Men düşünemem sen nähilem bolsa güni aýt da sen. Amaňa sora berdim men gün jogap bereň ýa. Ber jogaby. Ha, kime ýüzlenýän sen? Kim orkujak bolýan sen? Eden işin näme? Ha? Nä sen şo taýda boldun da, han sen näme iş bitirdin? Şol fabriklary kurdum diýänmi? Inneme olar gerek gelýän senin millete bara paýtadan baý bolanmamy diýän. Paýta ekmeň diýän. Onu özüň sen işläp berenmeden hemmesini özüň privatizasiýa edilýärsiň sen. Ýöne innol gerek geldi. Dogrymy? Näme iş bitirdin? Halmrat sen näme etdiň? Bir maňa aýt. Ina sen boldun da şo taýda. Oňa ýalyk berdim, muňa tüfürjük berdim, näme etdim? Onuň ol sen atana adam hakda sen ol düzügle aýt, sen ol kimdigini beýtirip, ol tüpüň çykardy diýip. Ol sana Niýazow näme edipdir diýermez. Ol Niýazow hem etmegi mümkin ol men onu näme deme, o gurrun etjek gel ol gıýbat gurrun. Sen edýän gurrun näme Halmrat? Ha? Sen şu wagtdan milletten gorkýanyňy görkezýäň. Ha? 3 aýlap sen hiç kime ananaňak, sen öz oğan ýigitliňe ananýanmy? Men sen oğan ýigitliňe de ananamak, saňa da ananamak. Siz ýalaka döwlet ananyp bolmy? Az sen onu şumy demokratiýa? Eýan sen ýapylyp oturýarsyň da. Eýan siz bar zady çözdüňiz siz. Kim 3 aýlap bolmaly, kim 1 aý, 1 ýyllap bolmaly. O ruhsat berýänem saparykly. Gurlýana Halmurat ruhsat berýänem, goldaw berýänem saparykly. Ay gerek bolsa be Halmuradym näme dersen bolýar. Daýsaklygyň size bar ay. Entek ol ýene de ol beýlekler size görä ýaşyrak eken. Sizin gurlyan zatlarında men entek eşten zadım däl. Ýekiji şu Merkezi Aziýa döwletden entek şuňa gurrun çykan ýerine emesleme. Ýöne beýtirip bara halka göň ýetmezlik etmäň, beýtirip halky bulaşdyryp ýörmäň. Ene men size aýtşakladym, ol maňa bara ak bolly, qara bolly tapawudy ýok. Men ol egerde sen işine beýanky blogger işine näme şu görülmeýäniň gözi çyksyn. İşle,
Ol adamlar sana yüzlenem, yönü yalan sözü näme gerek beytirip yalan ımtılırıp gördün adamları. Niye de ol tayarlat var? Onun için görüşmeli. Eğer işleyecek bolsanız işleyin näme yankı näme halkara derecede niye nähili kanunlar var, beylikler var, işledilin. Moskovski mexanizm diye, ha? Покажите их живыми diye. Men ol покажите их живыми 100 sanak adamini görkötmäň, onu ulanmaň diýemde men ol diňe şu Boris Şihmuradov bilen bunun meseleni agdýan. Sebäbi häziram ýene-de owudun nepäň 7-nji blogyna 300 sanaga bir ýanky näme ol Wehhabi diýip saklap oturýarlar. Ýüze golaýamaýan ýol var, şumy ýene şo meňi saklap ýörler. Onun için ol adamlar diýir görködüň diýilen programma, ol gerekli programma. Onu ulanmaly, Moskovski mexanizmi ulanmaly. Ine düşüňümizde sapar bolsa sen dogan garnaşlyň var. Na galdyral şo meseleni. O beýtirip ýöne var, ha ene barıň size ölüň, o şo taýda gyrylşyň, ondan men o taýda gelerin. 3 ay men sereder, maňa da sana kim o sen daşar ýurdun adam zaten. Meyletin pasportuňy beren adam. Adamlar beýtirip bulaşdyryp görmeliler. Ana men siziň ikiňizde de nä ýylanyp aýtjak şol. Sizem menden gat kiçem däl ýaşaňyz, 1 ýaş, 2 ýaşdyr da bolsa. Şol Okan Üniversitetimizde senem bar, o Bayram Paşkan görenmäň menem görensiň. Yana sapar men sana ýene bir zat aýdyn. Maňa bara puluň derdinden gududladyma adam, ýa hökmürawandyň maňa 2'den 1. 2'den 1. 2'den haram. Sen sapar arasynda bara ol jeleplik bara da bir käwat bir hakıl satyp anekdot mu näme ol ilçinäki gurungy atlaýan prostitusiýa barada. Men sana has лаернайт вайдайны men sana. Проститутки самые суровые и самые сентиментальные существа. Türkmençelep aydanda jelepler, lolular. Iň bir yalan yasaması paýçylykly hemde iň bir doň ýürek adamlar diýýär. Adamam diýen agol. Hal murada yasama yalansı paýçylykly, senemine doň ýürek. Şol men agzan nememde men barisa gelmediğimde sen kuşuryanlardanmın buna. Az görýärmi ol dökülen gany? He? Sen 30 ýyllap siz näme işlediňiz? Men sana jaň etdim. Sen maňa näme diýdin? Ay nä 15, 10, 20 ýyldan düşün. Şumy düşünjäň sen? Şumy etjek işiň? Ha ya ozal eden az görýärmi? Günä bilen akmy özüňe ol 100 adam gitdi otar. Diňe sen dogan garnaşyň däl. Sen diýir galdyň. Olar gitdi hemmesi. Dogry, inni 5 ýylyň içinde bir ýanky resmi ýagdaýda bir informasyon wurşda adamlar oýanyp başlady. Ekawrlanny, raýatlar oýanny, grajdan aktivistlik ulolýar. Siz nereden şu adı? Sizin ediyen emeliňiz şeýle dogrusyny aýtsaň, endi gün aýtsaň, siz taýar aşyň eýesi, 30 ýyllap eden işiňiz ýok, taýarlan adamyňyz ýok, kadrlaňyz ýok. Indi bu pursatdan peýda sen sizin bu etjek bolýan zadyňyz näme o? Bular bir ýan gunnowdaky çağa şu atky bu bolup ýören adamlar, bu gelýän çykýan bular ente gunnowdaky çağan sen bir nemäň üstüne kuşurjak bolup ýörsiň, ha? Nä taýar aşyň eýesi bolasyňyz gelýärmi? Abarın millet siz saylasın. Yönü beytmellerle bu halk taýardal, açlygan ölmez, alňazan öler. Men geçen saparym saklajak boldum Boris döwründe. Şu adam mende gaýtalýan, millet taýar däl, millet çykmaz. Inni bu gurrunlara ýene bir goşulan adam bar ýanky Sapar Muradov, maksat.
Makka maşenik. Sen bana köpçülükte beytirip gurlan olup geldi kärdi ya Yuliani menne prokuratura berdim, nämetdim şu millet parazlığı için, tire parazlığı için. Sen oturan yerinde Hudaý diýdi. Nire koşulyan? Ine men bar edin gurrunum şu baştan ayak şol tire parazlık bardı. Bar berýän mazın prokuratura berýäni de. Şäsçi. Ene sana şol şäsçi. Sana da bir anekdot aýdyp bereň. Ol ýöne ors diline ýanky bir bol mekdepde çağalar şo jharpdan ýanky nähilem bolsa siz aýtmalydyňyz bar bolsa onuň biri sary reňke jolty diýen bolýa ýa ýende bir zat diýen bolýa. Avany diýlenim jopa diýämezmi muňa? Onuň molima muňa barat. Yo oňalyk söz ýok diýip nime diýär. O da götüni elle körüp geňür bol zat götä bar. Ady ýok. Ne şol sen etçek bolyan hareketin. Ha? Жопа есть, а названия нет. А? Межплеменная рознь есть, а говорить об этом нельзя. Сиди спокойно, не рыпайся. И будет тебе счастье. Men şu gurrunmi yankı berdi nazar Hudaý Nazarowyň goşgosynyň bir bölegi bilen gutarjak bolýan. Bir parçasy ýadyma düşeni. Garyp gatyp çyn zat bilen ýalany, zaýalanlyk ine şol bir ýamany. Diýen sözüň dogry bolsa, bolany. Sakynanyň, sakowlanyň aýby ýok. Onuň üçin näme diýänem bolsaňyz, halk oyuncak değil, yiğitler. Ol ile barars, o taýda kabul eder, millet nämese. Millet sizden bizden ol hakly pesler, öz çözer. Yani beytirip bara öňür tülep kuşkuran bolup ýörmäň yiğitler ol, gata aýyp iş ol. Al taýda edebiljek işiňiz bolmaz. Onun ýende bir mesele bilen gutaraýyn ýanky bize sora berýärler. Gella bular nähili bular bizi izarlap ýörler. Izarlanýan meselede esasy ýanky tutanot neme proton mail diýem, näme şoňalyk bir zat bar seredin internetde. Siz ýanky şol ýazan zadyňyzy hiç kim okap bilmez. Onuň ýanky hökman suratda öz ýanyňyzda siz bir ýanky ulanyan telefonunu Türkmenistan'ı bolmasın. Başka yurtlanqı bolsun. Onun geolokasiyadan başka bolsun. Ondan eğer de size prokuratura ya altıncı adliýat çağıryan mota hökman yanınızda dublör bolsun. O dublör size surata almaly. Ene men plany ene birinjiden size var resmi ýagdaýda bir повестка gelmese gitmeliler kanun esasında. Ondan çağıryan bolsa siz surata alýaňyz, gorkadýaňyz ine повестка. Ine men çağırýarlar, şuň aýyň plançasy, sagat plançada men gidýän. Egerde men gelmesem, şul adam men hakda habar berer. Onuň bize hak hukuk goraýjylary ol adam elmidama yüzlenip biler. Hökmany suratda ynamly adam öz maşgalaňyzdan bolsan dublör gerek. Ine işejek. Ýene de gelecekde biz şol siz öz ýanky konspirasiýany, konfidensiýalny siz nähili şonu saklamalygyny, nähili özüňizi goramalygyny biz şol hakda gurrun ederiz. Sebäbi biziň esasy aladamyz siz. Siz häzir millet näçe awat durdugyça, näçe ösüp, giňilip gitdigiçe şonça da biziň halkymyzyň gelecekde umydy köpelýär. Ynamy köpelýär. Hemmäňize sag bolun, Taňry alykasyn. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava.